Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 26-njy apreli hepdeniň tişenbe güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ermenistanyň ýolbaşçylary 25-nji aprelde Yerewanda awtobusda bolan partlamadan soň howpsuzlyga gözegçiligi güýçlendirýärler. Muňa bombanyň sebäp bolan bolmagy mümkinmi diýip soralarna polisiýanyň sözçüsi bu barada bir zat aýdardan entek ýer diýip jogap berdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşet Meredow Kabulda Owgan resmiýetleri bilen gepleşip geçirdi. Awganistanyň prezident idarasynyň sözçüsi Dawahan Menapalyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistanyň Daşary işler ministri Awgan prezidentine top proýektiň taslamasynda bolan öňügüçlükler barada maglumat beripdir. Türkmenistan 2-nji jahan uruşunda wefat bolan Merkezi Aziýaly ýetgärleriň Berlindäki ýadygarlygyna hormat goýmagy sorap, gyda ýurtlarynyň Germaniýadaky elçixanalarynyň bilelikde eden ýüzlenmesine goşuldy. Resmi maglumatlara görä Berlin şäheriniň etegine ýerleşen Treptow parkynda 2-nji jahan uruşy tamamlanmadan bir näçe aý öň öldürilen Sowet eskerleriniň 7200 çemeti jaýlanypdyr. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek turup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Ukraina 26-njy aprelde Çernobil ýadro elektrostansiýasynyň partlamagy sebäpli dören betbagçylygyň 30-njy ýyl dönümini bellädi. Dünýäniň iň ýalgançy grajdan ýadro helakçylygynyň pedalarynyň hatyrasyna matam dawaralary we beýleki çäreler geçirildi. 30 ýyl mundan ozal Çernobil ýadro elektrostansiýasynda bolan partlamanyň netijesinde radioaktiw maddali howa Ukrainanyň serhetleriniň daşyna Orsiýada, Belarusiýa we Demirgazyk Ýewropaýa ýarapdy. Matam çäresi Çernobil helakçylygynda göçürilen işgärleri ýerleşdirmek üçin gurulan Slavutich şäherçesinde geçirildi. Çernobil elektrostansiýasynyň inженери Vasil Markin bu tragediýa ömrümüz ötýänçe ýadymyzda galar, biz onu ýatdan çykaryp bilmeris diýdi. Это трагедия до конца жизни у меня будет. Çernobilň töwereginde radiasiýa derejesi ýokary bolmagynda galýar. 2010-njy ýyldan bäri zeper ýetirilen reaktoryň daşynda ägir tuly gora gurmak boýun şeýişler geçirilýär. Goraň 200 tonna urany öz içinde saklamagy göz tutulýar. Zeper ýeten reaktoryň böлекleriniň ýumrulan ýagdaýynda radioaktiw serişdeleriniň ýene-de howa ýaýramagynyň howa tyýlanmasy saklanýar. Eýranly meşhur hudojnik we aktivist Atena Farkhadanyň aklawçysy öz müşterisiniň häkimetler tarapyndan tez wagtda boşadyljakdygyny aýtdy. Mohammad Mokhimiň Associated Press agentligine we karikaturaçylaryň hukuklary boýunça halkara uramasyna 25-nji aprelde aýtmagyna görä, şikayetlere garaýan sud Farkhadanyň 12 ýyllyk we 9 aýlyk tutsaklyk möhletini 18 aýa çenli azaldypdyr. Bu bolsa onuň tez wagtda boşadyljagyny aňladýar diýip aklawçy bellädi. Mokhimi öz müşterisiniň türmeden boşadylmagynyň takyk wagtyny ma'lum etmedi. 2014-nji ýylda Farkhadany zinanlaryň çağı dormak meselesindäki hukuklaryny çäklendirýän kanuny kabul eden Eýranly siýasatçylary geçi we maýmyn hökmünde şekillendirendigi üçin sud edilipdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň Ýewropa bileşigine howp hökmünde seredip onu gowşatmagy çalyşýanlygyny aýtdy. Obama CBS News agentligine beren interwýusynda Ýewropanyň migrant krizisyny mysal getirdi. Ýewropanyň siýasatynda aşy milletçilik ýaly dartgynlyk döreýär. Bu Ýewropanyň bütewliginiň dargamagyna ýol açýar. Käbir halatlarda bu ýagdaý Jenap Putin ýaly käbirler tarapyndan ulanylýar diýip Obama bellädi. Ol Orsiýatyň lideriniň NATO we Ýewropa bileşigine howp hökmünde seretmegi bilen ýalňyşlýanlygyny hem bellädi. Meniň pikirimçe bu ýalňyşlyk diýip Obama, men muny onuň özüne de aýtdym. Hakykatda güýçli bütewi Ýewropanyň güýçli we töwerekdaş üçin açyk Orsiýat bilen işleşýänligini hem munyň dogry hereketdigini belledim diýip Obama sözüniň üstüne ýetirdi. Ermenistan tarapyndan goldanýan Dagly Garabagyň separatist güýçleri iki separatist eskeriň 26-njy aprelde ýerden söwüşýän taraplaryň arasyndaky kontakt liniýasynyň Azerbaýjan tarapyndan atlan okdan wepat bolanlygyny aýtdy.
Azerbayjanyň Goranmak ministrligi öz goşunlarynyň separatistlerin pozisiýalaryna 24 sagatyň dowamında 100-den gowrak gezek ok atanlygyny 26 aprelde tasdiklady. Emma ministrlik Azerbayjanyň harbiýleriniň Ermenistan tarapyndan goldanýan güýçleriň atan okuna jogap berendigini aýtdy. Aprel aýynyň başynda Daglyk Garabag 1994-nji ýylda baglaşylan ýaraşykdan soňky döwürde iň güýçli zorluklar bilen ýüz boldy. Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan 25 aprelde Yerewanda awtobusda bolan partlamadan soň howpsuzlygy güýçlendirmek barada polisiýa görkezme berdi. Partlama derarly adynyň 2 adam wepat boldy we 7 ýaralandy. Ermenistanyň adatdan daşary ýagdaýlar ministrligi partlamanyň akşam saat 10 töwereginde şäheriň merkezine goly ýaşaýyş etrawyň Halabyan köçesinde bolandygyny aýtdy. Kremlin matbuat wekili Dmitry Peskov Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň we Özbegistanyň prezidenti Islom Karimowyň 26 aprelde Moskwada geçirýän duşuklarynyň netijesinde ençeme dokumenta gol çekçekdigini habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleyer Adatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan 25 aprelde Yerewanda awtobusda bolan partlamadan soň howpsuzlygy güýçlendirmek barada polisiýa görkezme berdi. Yerewanyň merkezine goly köçeleriň birinde bolan bu partlama derarly adynyň 2 adam wepat boldy we 7 adam ýaralandy. Ermenistanyň häkimetleriniň görýän çäreleri barada habarçymyz Aras Perwiş gurrun berer. Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan 25 aprelde Yerewanda giz akşam bir awtobusda bolan güýçli partlamadan soň polisiýa işgärlerine paýtagtda howpsuzlyk çärelerini güýçlendirmek buyurdy. Partlamada 2 ýolagçy ölüp, ýene 7 adam ýaralandy. Ýurdun adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministerligi partlamanyň akşam yerli wagt bilen saat 10 töwereginde şäheriň merkezine ýakyn oturumly etrapda ýerleşýän Halabyan köçesine ýüz berendigini aýtdy. Partlama nämedatyň sebäp bolandygyny badawat anyklamak başartmady. Muňa bombanyň sebäp bolan bolmagy mümkinmi diýip soralanyna polisiýanyň sözçüsi bu barada bir zat aýdardan entek ýer diýip jogap berdi. Ýöne milli polisiýanyň başlygy Vladimir Gasparyan hadiseden az salym soň jurnalistlere maglumat berenne bu mümkinçilik ýok diýmedi. Arman Press habar gullugynyň bildirmegine görä Gasparyan partlamaanyň awtobusyň 2-nji hatardaky oturgucynyň üstüne ýa aşagyna bolandygyny aýdypdyr. Onuň aýtmagyna görä polisiýanyň deriňe uçurary häzir bu ýerde oturan ýolagçynyň kimdigini anyklamaga synynşýarlar. AFP habar gullugynyň habarçysynyň wakanyň bolan ýerinden bildirmegine görä partlama awtobusy dargadyp golaydaky binalaryň penjerelerini goparypdyr. Bu hadise barada çykarylan bir beýannamada Sarkisyanyň matbuat wekili Vladimir Hakopyan hukuk goraýjy ofiserleriň şeýle hem halat ediş toporlaryň partlamanyň bolan ýerine iş alyp barýandyklaryny aýtdy. Ol işlerin gidişi barada Respublikanyň prezidentine wagtly-wagtynda habar berilýär dedi. Beýannamada Sarkisyanyň polisiýa Ermeni paýtagtyna howpsuzlyk we patrollyk çäreleriniň güýçlendirilmegini tapşyrandygy aýdylýar. Onda şeýle saglygy goraýyş ministerligi yaralanan adamlary medisina kömegi bilen öpçün etmek üçin gerekli çäreleri görýär. Biz jemgyýetçiligi subut edilmedik maglumatlary ýaýratmalyga çagyrýarys diýilýär. Partlamada aýratynda 14 we 15 ýaşly 2 oglan agyr yaralanyp, Yerewanyň bir keselhanasyna gysgaly operasiýa edilipdir. Doktorlar olaryň jany awpasyna diýerler. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Dünýäniň dürli künjeklerinde ýaşaýan türkmenleriň durmuşy, ykdysady, syýasy ýagdaýlary baradaky dünýä türkmenleri atly gepleşigimizde her hepdäniň ýekşenbe güni akşam we duşanbe güni ýerden dinläp bilersiňiz. Şeýle-de bu gepleşigi biziň adathabar.com web sahypamyzdan islan wagtyňyzy dinläp, dünýä türkmenleriniň gündelik durmuşyna we esasy wakalaryna değişli suratlar ýazgylary tomaşa edip öz pikirleriňizi galdyryp bilersiňiz. Sahypamyzda Türkmenistanyň derweden.net arkaly girip bolar.
Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredov Kabulda gepleşik geçirdi. Türkmen resmiýetiniň Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Owan häkimetiniň baş ýol başçysy wezipesini ýerine ýetirjek Abdullah Abdullahow bir näçe ministrler bilen 25 aprelde geçiren gepleşiklerinde ýetasan Trans-Owgan gaz geçirjisiniň gurulşynyň maslahat edilenligi habar berildi. Bu gepleşikler barada has çekmejek maglumatlary Owganistandaky habarçymyz Şamerdan Guly Muradadan dinläli. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredov 25 aprelde Kabulda saparda boldy. Vice Premier Meredov Awgan prezidenti Muhammed Eşref Ghani Awgan hakimiýetiniň baş wezipesini ýerine ýetirjek Abdullah Awganistanyň Daşary işler ministri Salahuddin Rabbani we Maliýe ministri Eklil Hakimi bilen duşuşdy. Türkmen resmiýeti Awgan resmiýetleri bilen iki ýurduň arasynda syýasy, sowda we ykdysady gatnaşyklaryň östürilmegi barada gurrun etdi. Hususan hem Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy ara alınıp maslahatlaşyldy. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda 6-njy ykdysady sammitin ýakyn gelecekde Kabulda geçirilmegi ilalaşyldy. Awganistanyň prezident idarasynyň sözçüsi Dawahan Menapalyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistanyň Daşary işler ministri Awgan prezidentine top proýektiniň taslamasynda bolan öňügülçükler barada maglumat beripdir. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň geologiýa barlyk işleriniň tamamlanandygyny Reşit Meredov prezidentgana aýdypdyr. Türkmenistanyň gaz turbasyny Awganistana çekmek işine badalga berildi. Awgan topragynda hem gaz geçirjisiniň gurulşygyna tezlikde başlanar. Top proýektini Awgan hökümetiniň doly himayet edýändigini prezident Ghani aýtdy. Awgan halkynyň hem top gaz geçirjisiniň taslamasyny ikellep goldaýandygyny prezident Ghani Türkmen resmiýetine bildirdi diýip Menapal aýdýar. معاون صدر اعظم ترکمنستان و وزیر خارجه ترکمنستان امرای جمهوری افغانستان راجع به پروژه تاپی Awganistanda howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Demirgazyk gün motor Awganistanda hem ýagdaý ýaramazlaşdy. Top proýektiniň işiniň amala aşman gelmeginiň bir sebäbi Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň kadaly däldigi bolup durýar. Emma Awgan resmiýetleri top proýektiniň howpsuzlygynyň öpçün edilmegi boýunça halkyň hökümet bilen hyzmatdaşlyk etjekdigine bel baglaýar. Prezident idarasynyň metbuat wekiliniň aýdysynça prezident Ghani gaz turbasynyň geçek ýerleriniň il ýaşulary bilen duşuşypdyr. Tire taýpa liderleri top proýektiniň halk tarapyndan goraljakdygyna söz beripdir. Awgan howpsuzlyk goragy güýçleri hem top proýektiniň howpsuzlygyny üpçün etmäge taýyndyr. Top proýektiniň goragy üçin ýürüýte güýjemdirilýär. Esasy zat bu gurda halkyň hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmegidir. Top proýektiniň işiniň amala aşmagy boýunça Awgan halkynyň öz hökümetiniň ýanynda durandygy barada prezident Ghani Türkmen resmiýetini inandyrdy diýip Menapal aýtdy. ملت افغانستان آماده هستند که از او حفاظت بکنه و همین پایپلاین از منطقه شان عبور میکنه، پروژه تاپی و حفاظت میکنه. Türkmenistandan demir yol çekmegem gödeňde tutulýar. Türkmenistan Awganistana iberýän elektrik togynyň mukdaryny artdyrýar. Top proýektiniň 8,11 milliard dollar aralygynda pul çykdyjysy bolar diýip çak edilýär. Top proýektiniň gurulşynyň çykdyjysynyň aglabasyny Türkmenistanyň öz üstüne alandygyny sözçi Menapal belledi. Bu proýekde halkara kompaniýalaryň hem maýa goýmaga isleg bildirýändigini ol ma'lum etdi. فایبر خط آهن ترکمنستان سرش مصرف میکنه و دیگه کشورهای دنیا سریمی پروژه سرمایه گذاری میکنه و کدام مشکل جور نمیشه. Ara gatnaşyk ulgamynda hem öz ýurdunyň Awganistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýyndygyny Meredov aýdypdyr. İslam Ösüş Bankynyň top proýektine gatnaşdyrmagyň planlaşdyrylýanyny Meredov habar beripdir. Awgan okuwçylaryna demir ýol gurulşygy, elektrik we neft gaz ugrundan bilim bermegi we hüner öwretmege Vice Premier Awgan resmiýetlerine teklip edipdir. Şaýmerdan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleyer Azatlyk radiosu hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimizi dowam etdirip häzir size bildirişimizi eşitdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metbuat
e-mail belgesi gmail.com adresimizde. Şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan Hytaýa aktarýan TV'gi gazynyň möçberini artdyrýar. Türkmenistanyň Newit gaz ministrliginiň duşanbe günkü beýannamasynda Malay gaz ýatagynda gurulýan ýörite detxanyň Hytaýa aktarylýan gazyň möçberini artdyrmagy mümkinçilik döredýänligi bellendi. Türkmenistanyň yglan edişi 2021-nji ýyla çenli Hytaýa ýylda 65 milliard kubometr gazy eksport etmek boýunça planlaryny degişli soňky maglumatlary kärdeşim Sehradan dinläli. Türkmenistanyň Newit gaz ministrligi Hytaýa aktarylýan türkmen gazynyň möçberini artdyrmaga mümkinçilik berjek täze gaz gysyjy desxanyň gurulýandygyny habar berýär. Ministrligiň 25 aprelde ýaýradan maglumatynda bellenmegine görä, bu gaz gysyjy desxa Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Hujumma etrawynyň Malay gaz ýatagyna gurulýar. Resmi maglumatda bu desxanyň kömegi bilen gaz ýatagyndan her ýylda 30 milliard kubometr gaz almak gödöňüne tutulýandygy bellense-de, desxanyň guruluşynyň takyk möhletleri barada maglumat berilmeýär. Ýeri gelenine bellesek, Malay ýatagyndan çıkarılan gaz Türkmenistan Hytaý halkara gaz geçirjesine mawy ýanyç bilen üpçün edýär. Ma'lum bolan maglumatda gaz gysyjy desxanyň tutýan meýdanynyň 600 metr kvadrata barabardy we onuň guruluşynyň Türkmen Newit gaz guruluşy kärhanasy tarapyndan amala aşyrylýandygy aýdylýar. Gurun edilýän täze desxa gaz geçirjiniň başlangyç nokodunaky tehnik ykdysady görkezjileri ýokurlandyrmaga niýetlenýär we ol gazy ýerden gysyp çykarmak funksiýasyny ýerine ýetirer diýilip ministrligiň duşanbe güni ýaýradan maglumatynda bellenýär. Gepin gerdişine görä ýatlatsak, häzir Türkmenistan Hytaýa öz gazyny 2 gurgun çakdyrýar. Resmi maglumatlara görä 2009-njy ýyldan 2015-nji ýylyň awgust aýyna çenli Hytaýa 125 milliard kubometr türkmen gazy aktarylypdyr. Türkmenistanyň Newit gaz ministrliginiň soňky maglumatynda bolsa, Türkmen gaz döwlet konserni bilen Hytaýyň Milli Newit korporasiýasynyň arasyna baglaşylan ulalaşyga laýyklykda 2021-nji ýylyň ahyrynan başlap Türkmenistandan Hytaýa ýylda 65 milliard kubometr gaz aktarmagyň gödöňüne tutulýandygyny ýaýdylýar. Bellemeli ýeri häzirki wagtda türkmen gazy Hytaýa öň kardalynan puluň öwedine ýagny Hytaýyň Türkmenistana ýatyran sermaýasynyň hasabyna aktarylýar. Türkmenistan Pekine öz bergisini dolu üdýänçe Hytaýa aktarylýan gazdan girdeji gelmedi. Galy bersede Hytaýa eksport edilýän türkmen gazynyň bazar bahasy barada hem halk köpçüligine hiç ýyly maglumat elýeterli edilmeýär. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir garaşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýle-de kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Türkmenistanyň tutuş regionynyň transport çatyrygyna öwrülendigini ýurt resmiýetleri ýygyderleýärler. Türkmen mediasy ýurdun demir ýol ulgamyny ösdürmek boýunça işleriň amala aşyrylýanlygy barada maglumatlary hem çap edýärler. Muňa garamazdan ýolakçylar demir ýol hyzmatlarynyň hiliniň gowşaklygyna galýanlygyny aýdýarlar. Ýolda garaşylmadyk pursatlaryň hem ýüze çykmagynyň seýrek däldigini habar berýärler. Şeýle wakalaryň birinde 10-njy martda Aşgabat Terkedabad demir ýolunyň ýolakçylary düşündürülmezden Marinin stansiyasında düşürülüpdir. Bu arada Türkmenistanlı Mehmet Nur Azatlyk radiosuna gurrun verdi. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinlälim.
Şu yolagçy otlarynyň hyzmatynyň köp adamlar nägile bolýarlar. Etil şu gün şu yolagçy otlarynyň hyzmatyna nähil baha berýär. Baha näle berjek? Köpçilik hyzmaty näme şol? Biledin bolmasa sen Lokman turup gitsen 50 000 manat pul bermeli. Aşavatın yolatynyň içine 50 manat yolatyndan bäri gaýtjak bolsaň 100 000 manat elden pul bilet alyp gaýtmaly bolar. Kassadan alyp bolanok. Elde dowly daşynda satýarlar. Wagdalyň başlygyna da tutup görüňdok, şunem üçin elden tapylýar. Hemma şu kassada hemişe bilet bolanok diýen soragy berip görüňdokmy? Olar hemişe bassan satýarlar daşarda. Başga ilajyň ýok, alyp gaýda bermeli. 100 000 berip bir bilet aşağı alaçyny. Aplaskarty 25 ve asmat yazıpyldım. Thomas nähile kolýaşýardy. Thomas kışım şu bir nemede ýörýär. Paslyan ýöretenden şeýle elde. Maryň özünden bilet alyp gördüňmi? Maryň özüne ýok. Baranda da marda biz ýok diýip sen taksida görmeli bolýan. Şu yolagçy otlaryndan şu dwaynek düşýär diýilýär, yerler 2 bilet satylýar, bir ýere diýilýär. Olar bolýar, paslyan öňe 2 bilet düşýär, hemişe de düşýär. Oturup gitmeli bolýan da başga dwaynek bolsa başga näme? Dwaynek kolýarlaşlyk kassada bolýan. Aýny odam köplenseýle bolýar, el ýaşawatyň özünden näde ka wagtynda bolýan eken. Bar. Şu gün aýyň ony delmi? Şu gün akşam ýörýän aşawatdan ýolatyna çeni bilet aldım. Maňa diýersen marda düşmeli. Biz de 3 gün ýöň bilet aldyk. Ýaramok diýip aşakdan yer aldım. Sebebi otadan kuçumen deresti. Eni sen istersen istemesen düşmeli diye. Onu kim günahkar? Men näme kime üstüdün? Şol ministerstoya arza yazmasak başka ýagda ýok. Ýaramok deme. Otada man ýene de halada andyryk ýöremek. Biledin ýolatyn bolsa da düşmelisin diye. Men biledim. Kanun boýunça men 3 gün ýöň aldım. Yaraman diýip aşakdan erip alsam diýdim. Şu tebär näme bilen düşündirýär? Ýol belet näme bilen düşündirýär? O düşündirýär diýe ol kasa ýalaňyşypdyr diýe. Onda men günahym ýok. Men 3 gün ýöň biledim bar men. Sırhıdabada karşı o küçüye gidecek diye. 40 küçü münmeli diye çağırlar diye küçü. Ya Sırhıdabad tarafında küçüye diyen bir daha da işine giderler diye. Siz de düşmeli diye vardı. Size yalanış bilet verip ben yalanış diyelim ben diye. Ben 3 gün ön aldım yani aşabat yolutun. Ben ne yapmışı düşüneyim? Yok düşmeli diye. Akşam düşmeyecek abalarım inşallah. Ama şu näme hasaplaýan şu bir kasirlaryň gelençiligimi näme ýap asyl düzgün tertip ýoklugyny näme diýip bu sebäpde kasiriň günäsi ýok. 3 gün menen galdım ýolatyna maňa pulny berip bilet berip pasportum bilen. Endi provodnik eder. Bul ýalaňyşypdyr bolanok sen düşmeli hökman diýe. Men ýüz tutmasan başlaýar ýok. Men size biletim bar, peçatly bilet bar, pasport bilen alan biletim bar, pul berip. Bu otlar minjek wagtyňyz minjek wagtyňyz aýdyldymy şu gurrun? Minjek wagtymyzy aýdylnak şol. Men biledim ýolatyny çenli. Men o gece saat 4'te turup yaraman ýere gidýän. Şu ýagda ýetişen başga da barmy? Bar. 3-4 tanesini gördüm. Şolary da bir şeyle diye. Siz düşmeli diye. Şu kemçilikler aradan aýyrmak üçin näme etmeli diýip düşünýär? Kemçilikler kontrol gerek. Men pikirimçe. Bilet gıçılığı yeti duyulýarmy? Gıçılığı sen geçirak gelsen her günüm şu gıçılıklar. Wagtyny alyp bilmesen gündüz. Akşamna elden almaly hukman. 20 manatdan almaly bolýar. Ýerden gelsen oturup durup az wagt açýar ýapýar. 2-3 wagon goşulsa halk elekçiler üçin goýup bolýar. Habarçymy Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metodda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüpdilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetdeşliklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümine Azatlyk TV sözleri girizip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerlen, bize ýazalym. Azatlyk TV.
Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijileri siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Merkezi Aziýa döwletleriniň Germaniýadaky elçixanalary Berliniň Treptow parkynda 2-nji jahan uruşunda wepat bolan Sowet ýetgerleriniň ýadygarlyginiň ýerleşýän ýerinde rock konsertlerini geçirmezligi sorap yerlik häkimetlere ýüzlendiler. Bilelikdäki bu beýannama Türkmenistan hem goşulypdyr. Bu parkyň haýatynda ýerleşdirilen ýadygarlyk taxtajyklarynyň birinde türkmen ýetgerleriniň hem ençemesiniň atlary görkezilýär. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Sahradan dinläli. Täjikistanyň Berlindäki elçixanasy Germaniýanyň häkimetlerini we rock festivalini gurnoýjulary bu dawaranyň geçirilýän ýerini üýtgetmäge çağırdy. Ýakynda garaşsy döwletleriň arkalaşygy guramasyna agda ýurtlaryň Germaniýadaky diplomatik missiýalary Berlin şäheriniň häkimetlerinden 2-nji jahan urşunyna wepat bolanlaryň hatyrasyna gurulan parkda aýdymsaz dawarasynyň geçirilmegine ruhsat berilmediğini soradylar. Resmi maglumatlara göre Berlin şäheriniň etegine ýerleşen Treptow parkynda 2-nji jahan urşy tamamlanmadan bir näçe ay öň öldürilen Sowet eskerleriniň 7200 çemesi jaýlanypdyr. Garaşsy döwletleriň arkalaşygy guramasyna agda ýurtlaryň Germaniýanyň häkimetlerine uradan haty barada Orsettiň daşary işler ministrliginiň medpuat wekili Maria Zakharowa 21 aprelde geçirilen medpuat konferensiýasynda ma'lum etdi. Şeýlede Zakharowa rock festivaliniň parkda geçirilmegi helak bolan eserleriň süňkleriniň üstünde tans eden bilen deň diýdi. Berlinde geçiriljek rock festivalina 50.000 çemesi adamynyň gatnaşmagyny araşylýar. 22 aprelde Täjikistanyň Germaniýadaky elçisi Malik Şo Nematowyň Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna beren maglumatynda Treptow parkynyň Berliniň iň uly we owadan parklarynyň biridigini we onda dürli çäreleriň geçirilýändigini aýtdy. Bu festivala müňlerçe adamyň gatnaşmagy göz tutulýar. Şol sebäpden hem biz ýagny garaşsy döwletleriň arkalaşygy guramasyna agda ýurtlaryň elçileri bolup maslahat geçirdik. Häkimetlere we festivaly gurnoýjulary hat uratdyk. Bu selgäh 2-nji jahan urşunda pida bolan eskerleriň ençemesiniň jaýlanan ýeri bolan sebäpli ol yer mukaddes yer hasaplanýar diýip täjik elçi saýdýar. Onuň bellemegine görä ýürite iş topory eýem Germaniýanyň häkimetlerine we festivaly gurnoýjulary öz talaplaryny bildiripdir. Biziň bu aksamyzyň netijesi barada henize çenli anyk jogap berilmedi. Olar özleriniň bu mesele garajakdyklaryny aýtdylar. Şeýle dolar eger bu festival şu ýerde geçirilse-de onda berk çäreleriň görüljekdigine, eskerleriň jaýlanan mazarlarynyň daşyna haýat aýlanjakdygyny aýtdylar diýip Täjikistanyň Germaniýadaky elçisi gurrun berdi. Berlin şäheriniň Treptow Kepeniki sewitiniň resmileri Lollapalooza adly rock festivaliniň nerede geçiriljekdi barada soňky netijäniň may aýynda belli boljakdygyny aýtdylar. Bu festivalyň şu ýylyň sentýabr aýynda geçirilmegini araşylýar. Kardeşim Sahranyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosu we WhatsApp sosial ulgamynda Azat habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da qaragum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926 236 04 55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926 236 04 55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.
Bağlar gül açtı, bahar yaz geldi, kuşlar sayraştı, ördek al geldi.